Diýjäňizi günnüz edip okudyňyz. Köp kişi durmuşynyň hödýürini öğrenmekdi. Siz okudyňyz ýa-da işlediňiz. Özüňizi ösdürmek üçin her gün täze zatlar öğrendiňiz. Has gowy adam bolmana inançdyňyz. We soňunda maksadyňyza ýetdiňiz. Gowy işe girdiňiz. Ýa-da muňa meňdeş bir zat. Ýagny mysal üçin bir urda uly üstünlüge ýetdiňiz diýeli. Hemme kişi sizi gutlaýar. Ören bagtda bolmagyňyz gerek. Ýöne hiç beğeniňiz yok. Bir problema bar. Bu size bir yerden tanış geldimi? Ol üstünlüğün arkasyndaky çekin bir näçe dähmediňizi gözüňiz görenok. Şol wagt özüňize ýekije soraw soraýaňyz. Näme üçin men? Beýle adamlaram has gowdy. Hatda olar menden has hem köp zähmet çekdiler. Ýöne näme üçin olar dälle men? Hakykatdanam men bu işi başararmy? Ýa birden başarmasam? Men bu üstünlüğü hak edemok. Näme derim? Eğer bular hemme size bir yerden tanış gelen olsa, onda sizde de impostor sindromu bar bolup biler. Başkaça aýtsak, yalançy ýa-da ikiyüzlülük sindromu diýip hem tanalýar. Ve hakykatdanam adam ýaşaýyşyna gatully derejede negatif täsir edip bilýär. Gelin hemmämiz birlikde munyň sebäplerine, netijelerine we çözüklerine seredip geçelim. Impostor sindromuna esasanam akademiki ýa-da öz durmuşlaryna professional bir şekilde üstüne ýetenlerde duş gelmek bolýar. Ýagny ortada bir üstünlük bolmasa bu sindrom bolmazdam. Aslynda seretseň işiň biraz gowy tarapam bar. Emma bu duýguny ýaşaýanlar üçin kän bir gowam däl. Ilki bilen bellenmeli zat bu resmi bir şekilde fiziki ýa-da ruhy bozukluk däl tek. Gysgaça aýtsak, aslynda özüň o işe laýyk görmeýänligiň üçin we bu ýagdaýyň başgalar tarapyndan bilinmegi gorksy we özüniň hem bu üstünlüğü hak etmeýänligine inanmasy, hak etmek üçin hasam köp işlemeldigine ýa-da okumalydygyna inanmagy diýip jemläp bileris. Hawa bu duýgular käbir ýagdaýlarda adamy aladalanma, howsalanma ýa-da depressiýaga gatyrip bilýär. Hakykatdanam ören geň bir duýgu. Belki de başyndan geçirenler has gowy düşünýär. Geçirilen bir gözlegde Angliýanyň öňde ölen hukuk kampaniýalarynyň biri bolan Ned Lowman'ın CEO'su Andrew Taylor'ın şeýle sözlerine duş gelmek bolýar. Elmidama işleýän wezipämi meniň hak etmediğimi düşünýärler diýip gorkdum we elmidama özümden şüphe duydum. Bu sebäpden elmidama bir ädim öňe ätlemekden, has ýokarlara çykmakdan gorkdum we bu duýguy ýaşanymrym boýunça zynjyr şekline dowam gelip durdy. Bir CEO bolmagyna garamazdan bu duýgular başyndan geçirip bir gün başlan ýerine, ýagny iň başa dönmekden gorkýardy. We munyň üçin özüniň hemme sosial durmuşyny bir ýere ýüşürip, diýje günni işläp, bu duýgunyň pidasy bolan millionlarça adamyň diňeje birdi. Impostor sindromunyň hekaýatyny gözleýärsek, 1978-nji ýylda akademik dünýäsinde uly üstünliklere ýeten, denanlar ile baglanşykly, bagly işlerini geçiren psikologlar Pauline Klaas we Susan Imes tarapyndan ortağa atylýar. Bu tema barada ýazan kitaplarynda bu duýga zenan maşgalalarda has köp duş gelmek bolýar diýip belläp geçýärler. Akademik we professional maňysynda inanyp bolmajak üstünliklere ýeten zenan maşgalalarda impostor sindromuna duş gelmek bolýar we işiň aslynda seretsek özleriniň uly real üstünliklere ýetendiklerini inanmaýarlar we adamlar arlaýan närsip pikir bilen gezýärler. Hekaýelerini seredinmizde bolsa ýeten üstünlikleriniň asla tötenleýin däldigini we tutuş ömürleri boýunça hiç kimiň ýanlaryna ýetip hem bilmediği üstünlikler görýärsiňiz. Ýöne ýene-de muňa garamazdan zenan maşgalalaryň bular ýaly düşünmeklerini öňüne alyp bilemzok. Ýagny bu duýga düşünmeýän biri daşardan seredenne oňa diýseň düşünipsiz gelip biler. Impostor sindromu bolan we hatda garaten zenan bolmagyna garamazdan uly üstünliklere ýeten Christian Sisman da bulara meňdeş zatlar aýtýar. Günü güzeranyny zordan öýren maşgaladan gelen we senden hissat olmaz diýilen düşünje bilen ulanan Sisman da şulara aýdyp geçýär. Okuwy iş durmuşymda elmidama başgalaryndan ruhsat almagy garaşdym we munyň üçin hemme kişiden öýren ökde bolmamyň gerekdigini düşündüm. Mektep wagty okuwda birinji bolan döwrümde hem depressiýa bir ýerde özümi öldürmegi düşündüm. We ol günüň ertesi maňa tapşyrylan öý işimi hiç ýalňyşsyz ýerine ýetiripdim. Elbetde diňe denanlar däl, hemme kişiň öz täsirini alyp biljek bir ýagdaýdan söz açdyk. Aslında özüň tanamak bilen baglanşykly bir sindrom bu.
Hatta 2007-nji ýylda geçirilen bir baglyk üren geň statistikany öňümizde goýýar. Ýagny adamlaryň %70-i iň az bir ýerde bu sindrom başyndan geçirýärler. 2 ýyl mundan uniwersitet okuyan talipläriň arasynda geçirilen baglyklarda talipläriň %20-siniň ýokary derejede bu duýguny başyndan geçirendigini görýärler. İşin geň tarapy bolsa, bu okuwçylaryň hemmesi ýaly üren ökde okuwçylardy. Diňe özlerine olan anamlary ýokdy. Gelin sebäplerine seredip geçelim. Bir näçe psikologlar bu ýagdaý, ýagny impostor sindromy, öz komfort zonamyzdan daşary çykanmyzda edip bilýän işlerimiziň bir adym daşyna çykanmyzda başlaýar diýip pikir edýärler. Öz araçaýymyzyň daşyna çykyp täze bir zatlar etmänini sinişmamyzyň arkasynda da elbetde adamyň ýetişen ýeri we maşgalasy uly rol oýnaýar. Gelin hemmämiz birlikde bir näçe bolup biläjek senariýa seredip geçelim. Meselen bir jigiňiz ýa-da maşgalaňyzyň başga biri hemme kişi tarapyndan maşgalaňyzyň iň akylly hesaplanýar diýelim. Siz bolsa sosial tarapdan has üstün we biraz hem emosional tarapdan duýgur görnýärsiňiz. Aslında okuwda alan netijeleriniz we üstünlikleriniz deň derejede. Ýöne ýene-de ol maşgalanyň iň akylly hesaplanýar. We siz bolsa bu ýagdaýdan başaryp çykmak üçin özüňiziň akyllydygyňyzy suwd etmek üçin has köp okumaly diýip düşünýärsiňiz. Ýagny bu duýgudan halas bolup bileňiz. Ýa-da siz çağa wagtyňyz maşgalanyň iň dehinli we başarjyň çagasy diýip hasap edilýärdiňiz. Hemme zat siziň üçin üren ýeňil gelýärdi. Emma okuwda ýa-da işte olar ýaly däldigini görýäňiz we işiň netijesinde size yalan sözlenendigini düşünýärsiňiz. Bu zatlar başarmak üçin zähmet çekmek mejburiýetinde bolandygyňyzy düşünýärsiňiz we özüňizi erwet duýýarsyňyz. Çağlygyňyzda size aýdylşy ýaly zähmet çekmeden bolýardy hany. Ýa bolmasa da siziň bilen kän wagt geçirmedik maşgalada ulalanyp bilersiňiz. Gepiň iskasy özüňizi durmuşda belli bir derejede saklamagy sinişýärsiňiz diýelim. Bular elbetde käbir misallar. Eger isleseňiz düýünden başga senariýalara göz gezdirip bilersiz. Ýöne umuman alamatlaryň sizde bolup bolmadygyna göz ýetirmek üçin käbir alamatlary seredip bilersiz. Bulardan birincisi özüň alyp barşyň alamatlary. Ýagny dowamly şekilde bir işiňizi soňa goýmak häsiýetiňiz bar bolsa ýa-da düýünden tersi bir işi gereginden hem kän wagt aýryp taýýarlanýan bolsaňyz, ýagny bir işi her bölügini çen alady edýän bolsaňyz, köpçülikde çekinjäň bolsaňyz we elmydama köp zähmet çekip iýip içmek we ýatmak ýaly täşdiklerinizi soňa goýýan bolsaňyz, bular bir şarat alamat bolup biler. Ýa-da başga käbir misallara seredelim. Egerde özüňizden şüphe duýýan bolsaňyz we karar almakda kynçylyk çekýän bolsaňyz, bular hem bir şarat bolup biler. Ýöne elbetde bu duýgular gelip geçijidir. Hemme kişi wagtal muňa meňzeş duýgulary başyndan geçirip biler. Emma bu duýgulary dowamly başyňyzdan geçirýän bolsaňyz, onda bu ýerde uly problemadan söz açyp bilersiz. Bular bilen net başa çykyp bilersiz. Jemleýiş hökmüne gelin hemmämiz gysgaça seredip geçelim. Elbetde haýsydyr bir çözüm tapmak üçin ilki bilen problemany tapmamyz we ony kabul etmemiz gerek. Bir näçe adam bu duýguny sessizce başyndan geçirýär ýa-da sessizce kösenýär diýsek kem ýerdir. Emma meniň bir problemam bar diýip daş töwereneklerden, maşgalasyndan ýa-da bir doktordan kömek alýan adamlarda düýp götür ütgeşmeler görülýär we munyň saýasynda öz kemçiliklerini kabul edip hissat etmeýänlere görä bu duýgular bilen nädip başa çykmandygyny we asla ýalňyz däldigini görüp bilýärler. Umuman jemlesek, özüňizi düşünýän wagtyňyz negativ duýgulardan uzak duruň we güýçli taraplaryňyzy tapyp olary kabul edin. Iň möhimi de birinjilik bilen öz ruhy we fizik saglygyňyzy hem unutmazlygyňyz gerek. Videony jemlesek, adamyň öz gymmatyny başgalar däl, ýene özü keskitleýär.